Duşmandı tuğan debe, tuğandı duşman debe. Jakşısı kelin, jamanı ölüm. Oy oylasoň keň oyla, keň oylasoň teň oyla. Sözüň ölgüçe özüň öl. Bir saktap wak jür, alış berişke tak jür. Jakşı bolsa katynyň, kelip turat jakynyň, jaman bolsa katynyň, bezip turat jakynyň. Jakşı günüňde duşmanyň dost bolat, jaman günüňde tuğanyň kas bolat. Jalgyz öýdün tamagy jetse da tawagy jetpes, jyrtygy bütse da jamagy jetpes. Erdem sinseň taşyňdy çaýnaýsyň, men sinseň başyňdy jaýlaýsyň. Başyňa düşse kapsalaň, bu sen üçin akyr zaman, oşonda bilinet jakşı jaman. Mart menen koştoşpa, namart menen dostlaşpa. Biýilikke aýlakeller gana kelet. Jetkiçe myşykdaý miýe olup, itdeý şeýpaňlap, atdaý jelet, oşon üçin mansapkorluk dilet. Ölümden ordun töreliş tolturat. Vakyt çygagandardyky, bir jeňden kol, bir jakadan baş çygargandardyky. Böltürgün uğurdasa, börü dagyn öç alat. Ol jonu epçil alat, tölemörünü meýnetçil kalat. Kaýgy katu aldyrgan jaman, kıyın mından kutuluş aman, kuduşundan saktangın balan. Başkalar jönünde çındykty aýtalbaganyň, öz günüňden taýsaldaganyň. Adam kerçilikten çekdelgeniň, elden ajyrap jekdelgeniň. Xandyn aty uluk, nandyn zaty uluk. Turmuşdun körkü uz menen, nandın damı tuz menen.